Ey Allah! İşana men ýüzümden o dünýä iýbere göri. Men miroň saqqalyny töýün. Eşdiýämiň Allah. Ýadyňdan çykarma. Näme seredişip dursuňuz? Çaltyrak meni çaýlaň. Goý, dir adam jaýlap bormay. Men bir eýäm öldüm. Çetýän entep bermeden ölenim gowy. Iň soňkuça toklaýmam, işan algysynyň ujundan aldy. Bir derek goýun üçin öljek bolmak näme gerek? Ýaşla akyl öwredörden sen entek ýaş. Durmusy bilen ok. Az sağalam görýärsiň, süpürmänsiň. Men ýada garaşdym. Oyun maňa bir guducuk gollap berer diýdim. Ýene ýyl geçer, ol maňa ikide gollap berer diýdim. Sir bolýa. Ýöne goýun ýok ahyryny. Ey, näme diýjek? Çaltyrak gömüň. Sen näme tehellür etdiňmi? Kelleme kum guýýan, gözüme düşät eretjek. Antiýadym. Pul görkezsen çeriçerler ellerin. Elin bersen kopararlar kolların. Kırarsanı görkez aysen doğalların. Çapatım çap oynan mollanı gördüm. Nesihat veren bor karnı doyonsan. Çay içen bor önünde kişmiş koyonsan. Ayıp etmen mollu ölü soyonsan. Diriğini açıryan mollanı gördüm. Seyredip otursun ken bulun oyunu. Öküzenin zat var yar buların boyunu. Huda yolu deyip bereysen koyunu. Hıyvatta lale kakan moğullarını gördüm. Hiçbir moğulla gitmez kabır kazmağına. Hiçbir moğulla gitmez kabır kazmağına. Öğrendiler bunlar para almağına. Hoca kere zat tapıldı gülmeyene, gülende kakarı gelen moğullarını gördüm. Yankı bankana et bankana. Arak kesi bağırdır gözü arakta. Nese kesi ağaçtır gözü çörökte. Tiryek kesi uğukla o tirpenekte. Yüzünü dırmak bilen kasan moğullarını gördüm.